بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إن شاء الله تعالى بون قالجق ديالتمدم وجيز قطامدم دوامي قلب يتنيرمدم صلاة التطوع سنة namazları. Ama ma'lum bolşalyk İslam dininde farz namazlar var, sünnet namazlar var ve farz-ı kifaye namazlar var. Geçenki derslerimizde ama her bir Müslümanın günlük yerine yetirmeli 5 vakat farz namazını allık. O şu namazın özünü değişli bolan, rukunlarını allık, vaciplerini allık, sünnetlerini allık. İnne şu farz namazların ama daşından okullayanam ama doğruluğu çökününü Näme sünnet namazlar var innik aljak bäplemedem şo. Birinji bilen näme bide berýänlärdi fadluha. Sünnet namazlaryny okumaklygyň näme fadilati. Söz başy näme diýip başlady? Salat at-tatawwu, ýani tatawwu diýdi sünnet namazlary. Sünnet namazlarynyň hem aratlary var. Tatawwu diýsen hem bolýar. Nafile diýsen hem bolýar. فضلها نام فضيلتها سنة نماذ قمقلون عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته فإن صلحت فقد أفلح وأنجح وإن فسدت فقد خاب وخسر فإن انتقص من فريضة شيئا قال الرب تبارك وتعالى انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها من تقص من الفريضة ثم يكون سائر عمله على ذلك. صحيح حديث ترمذي قال يا نسائي قال يا حديث روايتان أبو هريرة رضي الله عنه نامد يا پیغمبر صلى الله عليه وسلم her urulun diye qabrda amalından sorulacaqlardı, xatava çekileceklardı namazı diye. İnne evvele ma yuhasabu bihil abd. Yani şübhüdür birinci nama her bir kulun xatava çekileceklardı diye yevmel kıyame dedi. Yani kıyamet gününde min amelihi amalından namazı diye. Fe in saluhat yani namazı doğru kamil olsa dürst olsa diye fakat aflaha ve encaha. Yani o adam nama utti ve nama sinardan geçti hasaplanılır diye. Ve in fesedet emma namazlar nama fasit gelse kem gelse fakat khaba ve khasira. O adam utullu hasaplanılır diye. Yani Allah Teala nama kullarına fadlu kerem kan. Ruji ýagdaý bolsa Allah Taala guluny bagyşlap näme jennete saljak bolýar. Indi bir gulunyň namazy näme kem gelse näme diýerdi Allah Taala fa in intaqasat min faridatin şeý'an. Yani bir gulunyň näme parda dogly gelmese, kem gelse. Qala ar-Rabb tebaraka we taala Allah Taala näme diýerdi? Unzuru hal li 'abdi min tatawwu'in. Seredin gulumyň okan bir sünnet namazlar, nefil namazlar ýokmu diýerdi. Bab olsa feyukammelu biha men taqasa min faridatin. Şonun bilen näme parzdan kem gelenler yerini doğrulurun diye. Summa yakunu sairu amalihi ala zalik. Son beyleki amallarım edil şongalyk ediler diye. Musaşın oradasy hasaba çekiler Doğru orada aylarını agdy beklenmese alhamdulillah. Emma näme käbir günlerini ya käbir aylarını beklemedik bolsa seredin gulumyň näme nefil agdy bekleýän ýerler barmy? Bab olsa doğrulurun diye. Edil zekadam şongalyk kem kärte gaýdan bolsa käbir ýerine azyrak beren bolsa näme seredin diýer diye nefil sadakalar barmy? Bab bolsa doğrulurun diýer. Yani şu hadisde näme sünnetüň näme uly bir peýdasy bir näme gelip çykýar. Olam benden parzlaryndan yetmedik ýerine näme sünnet doğrulur boljak eken we sünnet namazlaryny Allah Taala näme farzyň ýerine goşşak eken. Şoň üçin musulman adam näme aňyruji ýagdaý bolsa Muhammed sallallahu aleyhi we sellem eden sünnetlerini barfın etçek bolmaly. Bir sünnete näme bi perway garamanlal. Şunlukdamy? Ne biziň sünnet barada irtiqadymyz hem şu alimlerimizin okutýan, öwretýän adam şu we kitaplarymyzyň berýän adam şu emma ýene gynansa hem näme mışmışlara inanyp ýa töhmetlere inanyp şeýle bir gurrun ýaýradylýar näme biz ýalap Wahabi ady daqlan adamlar we olar sünnet okan aklar. Şunun we sünnet nemeden aklar. Bu zatlaryň hemmesi näme yalan töhmet ýöne näme biz alhamdulillah parzam tutamyzda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tutuşýarlyk tutýar we sünnedem tutamyzda näme Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tutuşýarlyk tutýar. Yani köpüsiniň näme şübhe düşýän näme
haçda ya umrada näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidine varyalar, Kabe varyalar. Farz namazı qutaran soň näme her kim öýüne dolanýar, düşündiňmi? Ondan olar öýde ýandan netije gelýär, näme bular farzdan soň öýlerine aýtýarlar. Sünnetem oqanak diýerler. Birinji bilen diýmeli adamlar näme haç mewsüminde, orada mewsüminde mescidde görülýän adamlaň %80% musafir adamlar, düşündiňmi? Olar haja geldiler, umra geldiler. Musafir adamam näme sünnet boýnundan gaçyrylan, düşündiňmi? Hatda farz namazlarynyň 4 rekagaty 2 gelmeli. Olar birinji bilen. Ne bolýar biz olar musafir diýip bilýänem bolsam, aňarda 20% Arap bara, yerli halk var. Olar sünnet okanak diýsen, olam yalan töhmet bolýar. Olar sünnet okuýarlar, ýani sünneti Rasulullah näme okuýarlar, okuýarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme bir gedegen mescidde sünnet okan adam däl. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme sünnetlerini öýünne okan. Hatda näme diýen gulun diýen farz namazyndan soňky iň gowy kabul ediljek, iň söýüljek namazlar öýünne okan sünnet namazlar diýen. Şoň ol adamlar näme koloniýaň terbiýesini görmediler. Ol adamlar näme kafiryň terbiýesini görmediler. Alhamdulillah sadikdan çykdylar, qala Allah, qala Rasul öwrendiler. Medreseden çykdylar, qala Allah, qala Rasul öwrendiler. Olan görülleti näme Lenin, Stalin, Karl Marx, Engels bolmady. Olan görülleti kim boldy? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem boldy. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali boldy. We İslam ummat alimleri boldy. Okan kitaplar näme Rabbin Allah, dinin İslam, Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aslın näme adamyň aslyn toprak diýip öwretdiler. Bize näme diýip öwretdiler? Näme hemme zadyň madda aňryňam toprak adam däl aňryňa maymun diýip öwretdiler. Şoň şu biz näme öz terbiýemiz bilen, öz näme ilim çeşmämiz bilen ol dinne ösen, Qur'anna hadise ösen adamlar näme hiç haçan deňemellerlänim öň biziň näme kafirligimizden musulman bolmagymyza sebäp bolan şo taýynyň adamlaryny innem täzeden näme koloniýan galynlaryndan çıkıp arasdan näme İslam'a gelmekligimizde ýene şol adamlary sebäp etmeli, görelletmeli. Olar sünnet okuýarlar, ýöne näme Rasulullah'ın oku diýen näme şeklinde okuýarlar. Ondan näme mescidde gören oklar, ana bular näme sünnet okanak bar, ana bular eýden aklarda. Ýa sünnet okuýarlar, alhamdulillah. Asly bize sünnet okumany öwreden kim? Bize Allah'ımızı tanadan kim? Bize peýgambere iman etmekligimize sebäp bolan kim? Bizi but parasılıktan, çöp parasılıktan çıkarıp İslam nuruna, tawhid nuruna gelmekliğine sebep bolan kim? Näme? Ana şo ýurtdan baran adamlaryň näme ata babalary we alhamdulillah şu adam näme şo ýurtda Qur'an ýörýär, hadis ýörýär we näme şeriat ýörýär we näme Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme hemmeden näme ýokary görülýär. Şoň şu bilen akidamyz şu sünnede näme her bir musulman hukman okamaly, sünnede bir perwayl garamanlar. Hatta näme hasap etip çekiljek gününe näme sünnedin saňa şuňalyk peýda etjeken. Indi bir musulman näme diňe parzyna çäklen bölüp dur, parzam kem gelse, sünnedem etmedik bolsa, nädip dolsun on pardy. Eýem Allah adylyna tutsa näme etmeli bolýar, ony dowdaga ýakmaly bolýar. Ilka näme şu hadis wagty birinji aýçakda atlarmy şu ikinjilerim şu taýda näme käwir adamlar näme şübhä düşdiler şu hadisde. Olar näme bilen şübhä düşdiler? Biziň Bara ibn Azib radıyallahu anhu rivayet etýän hadisinde adam ogly gabra baryna birinji soraljak näme diýdik? Üstad diýdik. Rabbim kim? Diniň näme? Peýgamberiň näme? Kim? Bu hadis näme? Namaz diýip, düşündiňmi? Ýok, bu hadis bilen o hadisiň arasynda näme? Gatma garşy ýok, düşündiňmi? Ýani ygtykady iman meselesinden birinji soraljak zat näme? Allah'ın kim? Diniň näme? Peýgamberiň kim? Bu zatlar her bir musulman näme? Kalbyna iman götürmeli. Ama bu hadisde diýenler amal zatlardan. Hadisiň özünde aýtýanlar, amelihi diye, min amelihi salatuhu. Düşündiňmi? Yani amali zatlardan birinji soraljak zat näme eken? Namaz eken. Emma ýanky üstadyň synagynyň geçmesen, namaz okanyň näme peýdasy bar? Allah'ın kim diýenlerini bilmesen, peýgamberiň kim diýenini gabrda bilmesen, diniň näme diýlenini bilmesen, o senin namaz sorulunok. Şoň näme diýip düşünmeli? Haýsy bir musulman ýanky üç soragdan näme geçen soň Rabbin kim diýenini Allah diýse, peýgamberiň kim diýenini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýse, diniň näme diýse, İslam diýse, onuň näme amalyna geçilýär. Indi amalyna geçilende haç soraljak ekenmi? Zekat soraljak ekenmi? Namaz soraljak ekenmi? Haýsy birinji näme? Namaz soraljak eken. Bular näme şu hadisde ikinji bilmeli zadymyz, ýene bir bilmeli zadymyz näme? Bir namaz kafir däliýänden näme bir ulanýan hadisleriniň biri şu. Düşündiňmi? Ana iň soňunda parzy kem geldi dämi diýe. Parzy kem geldi.
sünnetini doldurup cennete sallayam salanat diyor. Ne cennete sallaya sünneti doldur. Bizden bey diye düşündün mü? Biz näme bir namazını okap, bir namazını taşlanıp biz kafir diyemeyiz. Ebeden. Olar näme bizden sözümüzü doğal öğrenmen, bizden delillenmede, mezhebimizde doğal seretmen. Näme pikir etýärler öz ýanlaryndan bir adam günne bir kıwatyny okasa bu günne bir kıwatyny taşlasa da kafir diýenler diýär. Yo, biz kime kafir diýär? Yani köp namazyny taşlasa. Yani düýbünden namaz okamasa, düşündiňmi? Ya diňe jumugasyny okaýa, diňe Ramazanyny okaýa, da günne bir wagtyny okaýa, köp wagtyny okana. Ana şol adam kafir. Emma nämet ya bir hepde okaýa, bir kun taşlaya, düşündiňmi? Bir ýyl okaýa, ýarym ay, bir ay taşlaya, düşündiňmi? Ya da günne 3-4 wagtyny okaýa, 2 wagtyny, 3 wagtyny okaýa, bir namaz taşlanýa. Biz ona näme diýet? İnşaallah sünnet, nefil namazlary bolsa doğrular ya cennete girýär. Biz ona kafir diýemedik, düşündiňmi? Bu hadis biziň hem delilimiz. Sebäpden näme? Parzyndan kim gelse diýe, ya manysy näme? Bu adam parz okapdyr. Namazyň parzlygyna itiqad edipdir, düşündiňmi? Ýöne parzyndan kafir zatlar kim gelipdir? Biz näme diýet? Muslim diýet. Ve sünneti nefil bolsa doğrular ya cennete girýär diýet. Hatta sünneti nefil doğrulurguç bolmasa da näme? Allah Teala'nın näme günahyna göre ýakjak wagtynda ýa soň ýene cennete girýär diýer. Biz kafir diýen adam näme bu suratda adama kafir diýemedik. Şu şübhänem näme hukmany suratda näme şu taýda açyklamaqlygy näme makul bilen. Şoň şuym açykladyk. Biz kime kafir diýet? Bir namazy, namazy farzdan kabul etmese. Ya da näme eneden ölünçe namaz okamasa, ya da näme diňe Cumhurda ya orada da Allah'ın yatlasa, düşündün mü? Yok, Allah değil, Allah näme elmidama yatlanmalı. Cumhurda secde etýän Allah'ın şu beýle kuwadam secde edilmeli Allah. Ya da günne bir wagtyny okaýa beýle kuwatlaryny okanak. Ya da okady soňam düýbünden taşlady. Ana şoňa näme kafir diýär, onuň biz diýemedik. Din bize kafir diýmekli, näme iterýär, şoň şuň kafir diýär. Taýyp. Innek ikinji almalymyz näme? Yani sünnet namazlar näme doğrulgucu eken, doğru da bizde her bir zadyň näme doğrulgucu bar, namazyň doğrulgucu bolşaly, imanyň hem doğrulgucu bar we oradaň hem doğrulgucu bar. Indi şu sünnet namazlaryň okamak sünnet eken, doğru dämi? Ýöne nirde qosaň has sünnet. Indi şol aşaky mesele şonu bolýar. Näme diýär? İstihbabu kawniha fil beyt. Şu özüne okamaga bir sünnet diýär. Ýöne şu sünnet namazlar öýde okamaklyk has sünnet diýär. Şunu ne bir adam mescitlerde sünnet namazını okudy. Sogawalyam, sogawalya, ýöne näme? Peýgamberiň diýen edip sünnet namazlaryny öýünde okusa, has artyk sogawalya. Şundukdamy? Delili näme? An Jabirin qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem إذا قضى أحدكم الصلاة في مسجده فليجعل لبيته نصيبا من صلاته فإن الله جاعل في بيته من صلاته نورا diye. Bu näme sahih Müslim'de gelýär, sahih hadis. Jabir radıyallahu anhu näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şey diýdi diye. Ne diňlärin olanlar Peýgamberiň hadisine gelmeli, sözüne gelmeli. Hay howasa däpde sura edim gylma ýa bir jemgyýetde ösen düşünjäňe görä näme adamlaň imanyna, adamlaň näme dinine ölçek bermeli. Adamyň imany, dini näme dinin teresinden ölçenýär. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisde näme diye Haçan nabiriňiz diýen ama mescitde farz namazlaryny okap bolan soň diýe iza qada ahadukumus salata fi mescidihi yani mescidinde diýen ama farz namazyny okap bolan soň diýe felyaj'al li beytihi nasiban min salatihi diýe öýçünem diýe namazdan paýyny goýsun diýe düşündiňmi yani sünnet namazlaryny öýüne goýsun diýe nämçi näme peýdasy bar peýdalarkan fa innallaha ja'ilun fi beytihi min salatihi nura çünki diýe näme öýünne de namazdan paýyny goýsa diýe, o namaza golan sebäp bu onuň öýünne Allah nur goýar diýe. Düşündiňmi? Ýa-da sen öýüň nurlanmaklygyna peýdasy bar eken. Indi näme bu kitapda gysgaça ýanky peýdasyny getirdi, öýtü näme sünnet namazlaryny okamakly. Yani birinji peýdasy näme eken öýde sünnet namazlary okusaň, ýa öýüň näme nur bolýar. Öýüň ýagtylanýar, öýüň nurlanýar, haýry bereketi artýar, alar wagt şeytany adalýar. Başka bir hadisde näme diýär? Öýleňizi gabra meňdetmäň diýär. Düşündiňmi? Näme şun gabra meňdetmäň diýdi? Gabrystanyna namaz okumak bolanok. Indi sen hem öýüňde hiç namaz okamasaň, ýa sen öýüň näme? Dir adamlaň ýaşaýan ýerine meňdenakda, öýle adamlaň ýaşaýan ýerine meňdiýär. Şol üçin dir adamlaň ýaşaýan ýeri, öýle adamlaň ýaşaýan ýerinden tapawutlanmaly. Şol üçin gabrystanyklar näme? Gurully ölü gömmeklik üçin. O taýda sadaka bermek bolanok. O taýda namaz okumak bolanok. O taýy näme?
mevsimde üýşülýän yerler etmek bolanok. Baryp olardan hajat dilenýän yer etmek bolanok. Gabrystanyň näme eýlesinden beýsinde çägi we musulmanyň näme gömülýän yeri we. Musulman ölüýüm gömýän gaýtýan. Musulmanyň diýerlerini ýaşaýan ýa ibadatlar edilmeli. Iň gözel ibadatlaryň biri namaz. Şoňşy öýleňdi gabra meňdetmeň diýe. Şoňşy musulman adam näme öýünde näme namaz okamaly. Bunda näme ýa ikinji peýda sen öýüň näme diýerleň ýaşaýan ýerine meňdedi bolýar. Ýene bir başga bir hadisde näme peýdasy gelýär. Yani öýüňde de sünnet namazlar okan näme üçin sebäp diýsen sen öýüňde entek namaz ýaşyny ýetmedik adamlar bar we jemaat parzal adamlar bar. Şunun meselem aýal gyýlara jemaata gelmek parzal. Ya da entek yetişmedik çağalanma. Näme jemaata gelmek. Ya namaz okamak parzal. Şu çağalar kimden görelýärmi? Enatadan görelýärmi? Dogry dämi? O çağlaram köplüps. Ataň diýennet ýem eneň diýennet. Ataň diýennet. Şoň ata näme mesçitde parzyny okap gelensoň, öýde ýene imam bolup näme çağlaryny ýygyna uýdurup bilýär. Öýüne aýaly ýetişen gyýdy, ejesi, enesi bolsa näme olar ýygyna uýup bilýär. Eýem näme jemaat parzal adamlaryň öňüne uýup, eýem öýde de näme olaň jemaatyna sebäp bolup, artyk sogap kazanmaklaryna sebäp bolýar. We öýde ata namaza goza kiçilikden onu oğulcağa şu oraya, gıydı oraya näme? Gözünü en atası näme etýär? Namaz okuýar. Ýa-da görellerini ya ata öýüne sünnetin okanda çağasyny gapdaryny alyp näme? Oňa namaz okudy bile. Ýa terbiýe bäl bar, şunuňmy? Emma bizinkiler näme etýär? Gözüni açýar çağa, atasy öňünde näme etýär? Aragy içip otýar. Çykandan aragy içýär. Şunuň gözüni açýar näme? Öýünde näme aýdym diňlen otýar. Çağada näme aýdym diňleýän bolup ýetişýär. Gözüni açýar öýde qaqa näme tirek çekýär, ogly näme etýär? Çilim kes bolýar, soň neşe kes bolýar, soň tirek kes bolýar. Kime öwretdi çağa bu zatlary? En atasy öýünni öwretdi. Şoň şüp näme musulman elmidama terbiýetçi bolmaly. Hasatan beter birinji musulmanyň terbiýesi kime ýetmeli, çağasyna ýetmeli. Şoň şüp näme biziň arab doganlymyz alhamdulillah nähilegen bolsalar näme dinden bizinkiler gaty näme daşlaşan adamlar däl. Näme de bolsa alhamdulillah içinde alimler we kitaplar we okuýarlar. Şoň şu näme Saudiýa barýan adamlar ol haç mewsüminde ýa Ramazan mewsüminde Arap musulmanlaryň näme sünnet okumaýanlygyny kesä çekmeliler. Musulman elmadan näme musulman doganyň näme zadyny aňyruwçy gowa çekip bilse gowa çekmeli. Ama olan kuyunan erbede çeker adam yok. Aytam olan etýän zady näme sünnet. O ýene bir ýadgar ýanatlar näme Arap diýili ýanat saçagy silanap klionka näme aýaklaryny basyp ýörler diýe. Klionkan aýagy bilen basanyň gowdamy halal saçan üstüni doňuzyň eti bilen basanyňdan. O öl klionkalaryna näme halal zähmetiniň gatlaryna haram doňuzyň etini goýýandaryna sereden aklar. Düşündiňmi? Arabyň aýagy doňuzyň etinden gowy oglanlar. Arabyň aýagy bilen men saçagymyň depeleni gowy haram doňuzyň eti bilen men saçagym näme depelenenden. Arap doganlar näme klionka basyp geçýän bular hapysa näme klionka wasýa diýerler. Öldürüm getirip klionkalaryna näme goýýarlar? Ummul khaba'is emma khapan enesi diýilen näme aragy goýýarlar. Beýle näme bolsa sen iki khapan deň ölçü. Birinji musulman nejasat däl. Dogry dämi? İkinji bilenem klionka mukaddes salaw. Klionka näme Hytaýdan gelýän bir plasmas. Buna klionka etýän ertere bakdyp näme çağan aşany silýän arlyk etýän näme mukaddeslik bar. Oňa arab bassy ajammasy näme tapawdy bar. Ýöne sen nazarynda mukaddes bolýan bolsa, onda sen o mukaddes saçaňy doňuzdan ýa arakdan goranyň gowdamy? Ýöne bu zatlar näme terede dällemi haý howalary islamlaryň söýjekler, islemedigine näme ýigrenjekler, näme netijede näme Qur'an hadise gelmän, dine gelmän näme öz oý pikirlerine galjaklar. Ýok, haram diniň haram edeni, halalam diniň halal edeni, mukaddes diniň mukaddes eden zady, we näme mukaddes däl adam diniň mukaddeslemedik zady. Saçak näme bir eskidir däl. Eski klionka onam o çişerjip zadetşip. El muhim näme ken namazda näme öýde qomaklyk näme sünnet eken çünki öýde ibadet edilberdigiçe musulmanyň näme öýü nurlanjak eken, ýankylanjak eken we arkaýynlygy rahada artjak eken. وهنا شاق زيد بن ثابت لنا حديث لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال عليكم بالصلاة في بيوتكم فإن خير صلاة المرء في بيته إلا الصلاة المكتوبة يقول عليكم hükman ya namaz okan öýüňizde diýär. Şunuňmy? Yani erkek musulmanyna farz namazlary mesçitde okumak näme? Farz. Şunuňmy? Nüştaýda öýüňizde de hükman namaz okan diýende näme diýip düşünmeli? Sünnet namaz diýip düşünmeli.
Kabir dime akmal nirde var berde farz namazı. Şunun nirden Allah'ın sünnet öyden okumalı, farz berde okumalı. Hemmesini dinden Allah. Farz namazdan cemaatle okumak neme farz. Sünnet namazlarından öyde okumaklık sünnet. Neme diye aleykum bis salati fi buyutikum. Yani yokman öylerinde de neme namaz okan diye. Yani sünnet namazlarında diye. Neme için fe inne hayra salatil mer'i fi beytihi diye. Sebep ise neme bir kulun diye en hayırlı okan namazı öyün okan namazı diye. Dine farz diye. Dine farz namazın mescitte okusan hayırlı diye. Ama farz namazlarının başka okulan namazların en hayırlısı, en sevaplısı neme öyde okulan. Men öyleme kodum sonundan sünnetini. Mescitte okusan has hayırlı mı? Öye gelip okusan has hayırlı. Öye gelsem has hayırlı. İnni aşağıdaki neme enva'uha diye. Sünnetlerin görünüşüne girecek oluyor. Bizde sünnetler neme iki görünüşlü oluyor sünnet namazlar. Bir görünüşü neme mutlak değil yani. Sebepsiz okulayan sünnet. Şunun şu sünnet namazın okulmaklığına sebep yok. Misal için neme giyeceğim bir vakit turdum sünnet okasım geliyor. Okaber. Şunun şu sünnet okumaklığına sebep var mı? Sebep yok. Kâbir sünnetler neme sebepsiz okulayan sünnetler ona neme mutlaka değil. Nevafil el mutlaka. Kâbir sünnet namazdan okumaklığına neme sebep var. Şunun mu? Yani öğlen onunla iki sünnet okuduk. Şu iki sünnetin okumaklığına sebep neme? Öğlen namazı. Öğle degişli sünnet. Ya da akşamdan sonra iki sünnet okuduk. Akşamdan sonra okulan iki rekat sünnet. Yani neme? Buna sebep var. Sebep bu akşama degişli sünnet. Neme şuna uğraşıyor. Ve salatu tatavvu'i kısman. Yani sünnet namazlarım neme iki görünüşü oluyor diye. Mutlaka ve mukayyede. Kabirine neme tatavvu' mutlaka değil. Yani hiç sebepsiz okulayan sünnet. İkinci görünüşü mukayyede. Sebepli okulayan sünnet. Fel mukayyede inne sebepli okulayan sünnetleri adına neme diyorlar? Hiyel ma'rufetu bis sunan er-ravatib. Yani ravatib diye. Ratibetü zuhur. Yani öğlen sünneti tatavvu' zuhur diye ne? Araplar neme diye Arapça ratibetu zuhur diyorlar. Sünnet neme öğle namazının ratibesi. Yani öğlen önünden 4 sünnet, sonundan 2 sünnet. Şuna neme tatavvu değil mi yani? Ratibe değil yani. Şunun yani tertipli okulayan sünnetler. Yani ertirden ön 2 sünnet. Yani aynı sünnet bolsa men 4 okuyacak ertirden ön. Divilyen mi? Divilemek. Hükmani surette neme kâbir sünnetler var. Neme vasfli, tertipli, yerli geldi. Yokman şu tayda okumun. Olam 5 watt namazın önünden sonulayan okulayan sünnetler. Ana şu sünnetlere neme değil ya? En-nevafil mukayyede. Sebepli okulayan sünnetler. 2 rekat ertir okuyacak mı? Önünden 2 rekat okusan neme? Sebep oku. Öyle okuyacak mı? Önünden 4 sünnet okusan oluyor. Sonundan 2 sünnet okusan oluyor. Akşamın farzını okudun mu? İzinden neme 2 sünnet okuyabiliyen. Yasin okudun mu? İzinden 2 sünnet okuyabiliyen. İzinden yine 3 yutur okuyabiliyen. Ana şuna ratibe değil ya. Ravatib. Es-sunan er-ravatib. Tertipli okuyan sünnetler. Ya da et-tatavvu el-mukayyede değil ya. Bunun sanem neme 12 sanak. Şunun mu? 12 sanak. Neme diye? Fel-mukayyede inne neme birinci görünüşüne ait ya. Bağlı, sebepli sünnetler neme. Qabla salati ve ba'daha. Yani namazdan ön ve son okuyanlar. Ve hiye kısman. Olaram iki görünüşlü oluyor. Muakkede ve gayr muakkede var. Şunun namazın önünden sonradan okuyan sünnetler bekedilen sünnetler var. Yani bekedilen surette okumalı ve neme bekedilmedik surette okuyan. Ve misal için kim biliyor biz tarafta ikinciden öngüm sünnet okuyanlarını, ikinciden sonram sünnet okuyanlarını. Hiç kim bilen yok yani neme ol gayr muakkede. Şunun yani peygamberimiz kan devamet vermedik. Okan yaramma, okumadık yaramma. Ama beyleki 5 watt namazı, mesela öğlenki, ertirinki, akşam kıyaslayınki, onu hemme kişi biliyor. Ol muakkede, bekedilen sünnet. Hatta ertirin 2 sünnetini, yatsayıngam neme uturni, Resulullah öyde olsun, dizde olsun, safarda olsun, hiç neme taşlamadı. İnne neme diye fel muakkedetu 12 neme rakaten diye. İnne bekedilen surette okuyan sünnetin sani 10 rekat diye. An Abdullah bin Şakik قال. Şu Abdullah bin Şakik kim? O tarik salatın kafirdigini sahabalardan hem icma getiren şey Abdullah bin Şakik. Nama قال سألت عائشة عن صلاة رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe'nemizden sordum diye. Nama peygamberimizin nama namazını yani sünnet namazlarını. İnne şu tayda Abdullah bin Şakik'in Ayşe'den sordum diyenine ne mi peyda alıbiliyor? Yok.
Yok. Yani peygamber sünnetini in gow bilen kim? Ayşe nemi? Şoň şüpnäme birinden olanır maslahat sorajak bolsaňyz, birinden daha sorajak bolsaňyz, şu sorajak zadyň in gow bilen kim? Ana şoň ýanyna bar. Yani Abdullah ibn Şakik näme şun bar Ebu Bekir radıyallahu anhudan soramady. Rasulullah'ın näme sünnet namazlary näyle okanyp Ebu Bekirden soramady. Yani Ebu Bekir Rasulullah'ın öýünde ýaşamady. Rasulullah sünnetlerini öýünde okar. Şunuňmy? Ve näme şun beýleki aýallaryndan soramady. Gidip Ala we Aýşeden sorady. Sen näme käbir aýallar garran soň Aýşe nämede paýyny beren. Ya Rasulullah, ölemde de men cennette sen aýalyň bolasym gelýär. Endi men garradım. Sana aýallyk näme? Wezipesini ýerine ýetirbilemek. Şoň üçin maňa talak berme. Boýnuňda hele edip sakla. Ölem soň cennette sen bolan. Ýöne men öz paýymy Aýşa berjek dedi. Şunun hatta ölmedinden öňem näme? Peygamberimiz aýalyna izin sorady. Usgat berseňiz men Aýşanyňkyda bolaýyn dedi. Öljek wagtlarynyň hemme gün näme Aýşe nämeden öýüne geçirdi. Inne aýallarynyň içinde näme we ödem näme aýallarynyň içinde inni. In peygamberimiň öýde etýän zatlaryny artyk bilýän kim bolup çykýar? Aýşe nämede bolup çykýar. Şunuňdamy? Şoň üçin adam näme zat sorajak adamyň iki zadyna seretme. İbn Usaymin rahimehullah näme diýär? Birinden bir zat sorajak bolsaň, birinden bir maslahat sorajak bolsaň, şu maslahat sorayan adamyň iki sypat jemlenişmese sorama diýär. Birinji sypat sen sorajak zadyny şol adam bilýän bolsun ne? Şunuňmy? Mysal üçin tewhidlikden bir zat bilesim gelýär gidip näme? Köçe gurýandan sorama. Dinden bir zat sorasym gelýär gidip näme? Injenerden sorama. Näme diýär? Iki zat jemlenişsin diýär. Birinji bilen sen sorajak zadyny şol adam bilýän bolsun ne? İkinci sıfatam şol adam bakhil bolmasyn ne? Şunun hasad bolmasyn ne? Emma käbiradan bilýär, ýöne bakhil, hasady var. Sana aýtmaýa. Şunun gördüň wagtyň näme şol adamda iki zat jemlenipdir, ondan baryp soraýar. Emma näme şuun zamanlarda köpçülüklerin adamlar näme şun hakaýaty bilen ak. Sen eýesinden soranaklar. Şununmy? Soramaly adamlardan soranaklar. Emma Abdullah ibn Şakik näme gidip Aýşe'den soran. Sebäp diýsen näme? Aýşe'den başga peýgamberiň öýde näme nähilek namaz okuyanny artyk gow bilýän ýok. Näme diýär? Sa'altu Aýşata an salati Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem an tatawwu'ihi. Görýän Aýşe'den soradym diýär. Peýgamberimiziň sünnetleri barada. Näme şu pardan soramady? Sen parda äşkar bolan. Mescitde okan köp kişi bilen. Faqalat aýtdy diýär Aýşe'den. Kana yusalli fi beyti qabla az-zuhri 4. Öýümde diýär öýleden öň 4 rekat okardy diýär. Summa yakhruju fa yusalli bin-nasi. Soň giderdi adamlar bilen parzyny okardy diýär. Summa yadkhulu fa yusalli rak'atayn. Soň öýe gelen soňam näme? 2 rekat okardy. Görýän Rasulullah'ın ödem nämeden? Mescide gelen parzyny okan. Gitmäkde öýünden okap çykan, sünnetinem gelip öýünden okan. Ene Rasulullah'ın etýän bady. Peygamberimizin näme mübarek tenini gujaklap yatan ýer nire? Medine'dämi? Şoň ähli in gow peýgamberiň sünnetini bilýän. Şunun. Alhamdulillah Medine'ň ähli näme? Indi Saudiýanyň hökümeti we halky we şotan ulama in gow dini bilýän ulamalar şolar. Şununmy? Zaten şuna şendem näme Medine bardan käbir gapylarda plan ansari diýip. Şu adam şu sahabalaryň nebereleri dur, ýaşap ýör. Şununmy? Näme diýdi? Öýleden öň 4 sünnet okardy, soň çykyp adamlar bilen näme parzyny okardy, gelip ýene 2 okardy. Eýem nämen bildik? Sünnetin öýde okar eken we öýlen öňünden näçe okar eken we soňundan näçe okar eken. Bunan bildik. Ve kana yusalli bin-nasi وكان يصلي بالناس المغرب ثم يدخل فيصلي ركعتين ونام أغشمم آدم نرلن وقارد يعني باردن جماعة فيصلي ركعتين ثم أيدد نام إذن 2 ركعة وقارد دي ويصلي بالناس العشاء ويثغن باردن آدم نرلن جماعة وقارد ويدخل بيتي وأيمغير بم أيدد نام 2 ركعتين 2 ركعة وقارد وكان يصلي من الليل 9 ركعات فيهن الوتر وأغسبم نام 4 ركعات نام وتر قارد ديا وكان يصلي ليلا طويلا قائما وليلا طويلا قاعدا Aytdymmy? 4 dedim.
Ve näme akşam namazında näme 9 rekat näme utur oqardy. Utura da gelýär sany. Utur näme 1 rekatdan başlaýan näme 11 rekatdan sany bar. Utura ýerine gelende oqar. Ve kana yusalli leylan tawilan qa'iman ve leylan tawilan qa'idan. Ve gecelerine näme okuyan namazyny uzak oqardy diýär, düşündiňmi? Uzak oqardy, durup oqardy diýär. Ýa-da da näme oturup oqardy diýär, düşündiňmi? Leylan tawilan qa'iman nidigi? Ka halatda uzak oqardy, durup ayak üstünde. Hatta şu halatlarda ýeterdi. Rasulullah ayaklarynyň aşağı gabarýan eken, şişip paqqarýan eken, düşündiňmi? Ha, haqiqat ýöne bize hyýal, düşündiňmi? Oqap ağlap näme? O koyan yerleri göz yaşından mızık bolýan eken. Han beýdip namaz okuyanmy, düşündiňmi? Ve ka halatda ýa-da oturup oqardy diýär, uzak. Bunuň bilýär Rasulullah näme gecelerine namaza geçirirken we durmana ýagdaýyň bolsa sünnet namazyny oturup okasa bolýan eken. Düşündiňmi? Buna muş hadisden alwatyr. Diýene oturup okanyň sogaby näme? Ýaty sogaby bolýar. Şo öýlen oňundan 4 sünnet. Oturup okajak. Bolýarmy? Bolýar. Günah gadanýan, sogaby näçe? Durup okanda 100 sogab aljak bolsa oturup okanda näme? 50 sogab bolýar. Şol üçin bu sünnetleri bize bilmeklik näme peýdasy bar? Käwet adama ýaltalyk gelýär. Düşündiňmi? Ýaltalyk gelýär, dik durup okamana ýaltanýan, oturup okasaň bildirene. Oturup okaýry taşlama. Düşündiňmi? Oturup okaýry taşlama. 0 sogap pul çykaryndan 50 sogap pul çykarnyň gowdamy? Oturup okaýyna näme ýaltanma, ýa turdyň tahajjud okamar. Tahajjud okasyň, dik durup okamana mejalyň ýok. Ýa-da ýa ýaltalyk gel. Oturup okasaň okajak. Oturup oka. Şunun hiç mani ýok. Rasulullah näme eden dady. Ve kana iza qara'a ve huwa qa'im raka'a ve sajada ve huwa qa'im diye. Ine dik durup okanna diye näme? Rukunam secdesinem näme duran ýerinden ederdi diye. Ve iza qara'a qa'idan raka'a ve sajada ve huwa qa'id diye. Ve oturup okasa da näme? Oturan ýerinden ruku secde ederdi diye. Yani bu diýjek bolýanlar näme? Käbiri oturup okasaň bolýar, ýöne ruku etjek bolsaň turup ruku etmelidir öýtýär. Düşündiňmi? Yok, durup okasa diýär näme? Duran ýerine ruku ederdi, duran ýerine de näme? Secde gaýdardy diýär. Şonu diýjek bolýar. Oturup okanyna ruku secde näde ederdi? Oturan ýerinden ederdi diýär. Ruku üçin galmazdy ýerinden. Düşündiňmi? Şonu käbir adamlar bar näme? Oturup okaýar. Ruku etmeli ýere gelýär, amma turýar. Düşündiňmi? Turup ruku etýär, soň duran ýerinden secde galýar. Ýok, Rasulullah beýdi okamady. Rasulullah dik durup okasa näme? Duran ýerinden ruku ederdi we duran ýerinden secde gaýdardy. Emma oturup okasa ruku üçin, secde üçin ýerinden galanak eken. Oturan ýerinden rukuwa çalajak, rukuwa egilýän çalajak we näme? Rukudan galan soňra ýene oturan ýerinden secde gaýdarýar. Şunnukdami? Ve iza qara'a qa'idan raka'a ve sajada ve huwa qa'id diýdi şo. Oturup okasa näme? Secde ruku üçin turmazdy. Şo oturan ýerinden rukuny eterdi we şo oturan ýerinden näme? Secdäni ederdi diye. Indi bärde bir mesele gelip çykýar, ona näme? Aýdaýalyň, dedim käbir ýaşullar kösenýär. Oturan ýerinden secde etmene de ýagdaýy ýok. Düşündiňmi? Bili eplena. Şol şu käbir adamlar näme? Ýassyk goýýar, ýassyk gallarýar. Ya da bir stol goýup şoňa maňlaýyna gerýär. Ýok. Maňlaýyň degirmene de egilmene ýagdaýyň bolmadymy? Secden rukuňdan pesräk edäýmeli. Düşündiňmi? Maňlaýyň degirmene ýagdaýyň biliň epenak, ya biliň epse de aýaklaryny ep bilenak. Hiç nemedi bilenak, secde gaýdy bilenak, mümkinçiligiň ýok. Şu derejä ýetdiň hastalykdan. Näme? Öňde ýassyk goýmalymy? Ya stol goýmalymy? Hiç adam goýmaly. Rukuwa egilýän, rukudan galýan we secdäňem rukudan pesräk edäýmeli. Şunnukdamy? Emma secde bilýän bolsaň, secde etýän, emma secde etmände ýagdaýyň bolmasa, maňlaýyň hökman bir zada degirmeliýän zat. Ýok, fattaqullaha mastata'tum diýär. Allah Taala başardyňyzy we takwalyk edin. Rukudan bir açyk näme? Pesräk gaýdaýmaly secde gaýdanda. Ve kana iza tala'al fajr salla rak'atayn. Ve dangatan soňam diýär näme? Öňünden 2 rekat sünnet okardy diýär. Nüştayda 5 wagt namazyň sünnetleri geldi, diňe ikinniňki gelmedi. Dogry dämi? Yani ikinniň öňünden soňundan okulýan sünnet näme? Muakkede däl. Düşündiňmi? Muakkede däl. Emma beýleki 4 wagtyň öňünden soňundan okulýanlar muakkede, bekedilen näme sünnetler. Rasulullah diňe ýola çykanda taşlar eken. Başga wagtda näme? Aňsat, aňyruj ýagdaý bolsa Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerini taşlamadyk, şoň üçin bekedilen sünnet idi. Emma ertirin sünnetini, wutrny hiç taşlamadyk. Saparda da taşlamadyk. We näme?
Başka yerde taşlamadık. Yani yekece yerde götür taşlanıyor. Oğlum nerede? Oğlum näme hasta Muzdelife var ya, hasta Muzdelife'de näme baragan iki qamatda akşam yatsı qoşup oqolýar. Düşündingmi? Ve en hats näme hadisin rivayet edilen Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhu näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muzdelife'de näme hasta Muzdelife varını yatsyna qodu diye izinden hiç saat okumanım fecr bolýança yatdı diye. Şoň Muzdelife gijetinde edilmeli sünnet näme Minadan gaýtýan, dogry-dämi? Minadan gunmatyp gelýärkä gaýtýan we agşam bilen yatsyňam Muzdelifede okumak sünnet. Düşündingmi? Muzdelife var, agşam yatsyň okaňsaňam fecre şeni yatmak sünnet. Şoň inşaallah näme Allah Taala hemmemize hac etmeklige näme en ýakyn wagtda näme müyesser etsin. Şoň haja baraňyzda görürsiňiz Muzdelife baranlar yatsyny okup gün yatýanlar. Sünnet. Düşündingmi? Ana näme diňe şo taýda Peygamberimiz näme uturun taşlan. Tayyib. Ve an Ummu Habibete qalet semi'tu Rasul sallallahu aleyhi ve sellem yekul men salla 12 rak'aten fi yawmin ve leyletin buniya lahu bihinne beytun fil cennet. Ummu Habibe radıyallahu anha näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýdi kimde kim bir gece günnüň dowamyny 10 rekat sünnet namazyna gosa Allah Taala oňa näme cennetten öý gurar diýdi. Şu 10 rekat adam ýa-ni 5 wagt namaza paýlasaň şo bolýar. 2 rekat ertiriň öňünden 4 rekat öýlen öňünden 6 bolly, soňundan 2 rekat 8 bolly, agşamyň soňundan 2 rekat 10 bolly, ýatsyň soňundan 2 rekat näme 12 bolly. Emma biz tarapda näçe okuýarlar ýatsydan soň? 4 okuýarlar. Ýalňyş 4 okumaly. Ýatsydan soň näme 2 okumaly. Ve öýleden hem öň 2 okuýarlar soň 4 okuýarlar. Ýok, öýleden öň 4 okuýan soň 2 okuýan. Näme şuň faziletine näme jemlap ne Ummu Habiben hadisini aýtdy, Peygamberimizden eşitdim diye. Bu eşitdim diýen sözi näme aňlatýar? Gönümel eşitipdir, düşündingmi? Sebäpden näme? Sahabadan rivayet edibilýär. Düşündikmi? Emma Ummu Habibe radıyallahu anha näme Peygamberin arasynda adam ýok. Gönümel näme öýde eşitten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Men salla 12 rak'aten fi yawmin ve leyletin buniya lahu bihinne beytun fil cennet. Ya kimde kim näme günüň dowamyny 10 rekat namaz okabilsa Allah oňa cennetten näme öý gurar diýär. Ve gayrul muakked enne näme muakked bekedilen suratda okudylan sünnetler Allah 10 rekat eken. Ne bekedilmedik suratda okulýan sünnetler näme rak'atani qabla salatil asri vel magribi vel işa'i diýär. İkinniden ön okulýan 2 rekat, yani ikinniden ön 2 rekat namaza gosaň bolýar. Ve näme agşamdan hem öňe 2 rekat namaza gosaň bolýar, we ýatsydan hem 2 rekat namaza gosaň bolýar. Ve 2 azanyň arasynda da 2 rekat namaza gosaň bolýar. 2 azan nedi? Azandan qamadyň arasynda. Beyne kulli azanayn salat. Azandan qamadyň arasynda da näme 2 rekat okusa bolýar. Delili näme an Abdullah ibn Mughaffal anna Nabiy sallallahu aleyhi ve sellem qala بين كل أذانين صلاة ثم قال في الثالثة لمن شاء. عبد الله بن مغفل نامد يا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem بين كل أذانين صلاة her iki azanın arasında namaz vardır dedi. Yani iki azanı gözünü tutuyan azandan qamadan. İkiye de gaýtdy diye. Her iki azanın arasında namaz vardır dedi. Yani her azandan qamadan arasında namaz okan dedi. Her azandan qamadyň arasynda namaz okaň dedi. Üçüncüde näme? Wajib diýip düşünmezler. Kim istese dedi. Düşündingmi? Yani kim istese azan aýdan soň qamad etsen 2 rekat namaz okabilýär. Wa tusnama wa nama men özüm berde bir faýda ýazypdym. Sahih Buhari Muslimde gelýär. Aýşe nemeden Sahih Buhari Muslimde gelýär. Aýşe nemeden asrdan soňam näme 2 rekat namaz okusa bolýar. Düşündingmi? Asrdan soňam 2 rekat namaz okusa bolýar. Ýöne näme şu taýda bir açyklama lazymyz we asrdan soň 2 rekat namaz okusa bolýar diýsek, Ömer radıyallahu anhuň eser var. Ömer radıyallahu anhu näme asrdan soň namaz okanlar urýan eken. Düşündingmi? Hasasy bilen urup näme etýän eken, çykarýan eken namazdan. Näme diýip düşünmeli bu hadisden? Aýşe bir rivayet etdi. Asrdan soň 2 rekat namaz var diýär. Ödem hadis Buhari Müslim'de geliyor. Ömer'im uryan eken asrdan soň 2 rekat namaz okany. Ulamalar näme diýär?
Ömer asırdan soň 2 rekat namaz okulan üçin urana kennanim şonu destine izinden okaman o gün matyp baryaqa okanlıklar üçin uryan eken. Düşündüňmi? Şu gün matyp baryaqa namaz okamak näme? Haram. Sebäpsen sen näme? Şeytana ibadet etýänlere benziýär. Emma kimde kim asır gutorandan soň izinden 2 rekat namaz okusa oňa sünnet. Emma izinden 2 rekat namaz okamadyňmy? Bollu soň sana namaz okamak bolanak. Düşündüňmi? Düşünükdämi? Ana şonu işgal aýyrlýar. Emma käbir näme Ömer'in ýanky eden işini emetdi dänim. Şu hadis näme mensuhdur öýtdi. Ya bu hadise amal edilmelidir öýtdi. Ýok, şonu şu ulamalar açyklady. Ömer radıyallahu anhu şu sünnet okulan üçin urmady dänim. Edilmeliler yerine edilen üçin urdy. Düşündüňmi? Emma kimde kim asırdan soň zikirlerini edip bolup 2 rekat namaz okasa, alhamdulillah oňa sowap bar. Ýa-ni asırdan soň zikirlerini ratlan edip az wagt geçmeke okabilmen, soň okajak boldun, eýem näme bolanyk okama diýär. Düşünükdämi? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bu yaman ahad boldular. Salt boldular.